şu gün 14. yanvarda Türkmenistan bilen Awganistan'ın arasında işe girdilen 3 proyektin açılışı oldu. Ona prezidentler Berdimuhamedov ve Muhammed Eşref Gani hem telekonferans arkalı katnaştı. Demir yolun kuruluşunun Awganistan için ören mühimdigini Prezident Gani ödeden çıkışında noktadı. Şonun açılışı neticesinde Awganistan'ın iklimde yerleşen yurtlar bilen ara bağlanışına mümkünçiliklerin dörecekdigine Prezident Gani umut bildirdi. افتتاح خط آهن آقین اندخوی و سایر پروژه‌های زیربنایی میان دو کشور Türkmenistan, Awganistan üsraşırı gaz geçircisinin kuruluşunu hem planlaştırıyor. Top adında Türkmenistan'ın Pakistan'a elektrik geçiricisi kuruluyor. Şu yılın Ağustos ayında Top proyektlerinin işini Awganistan'da da başladılyanını Prezident Gani bildirdi. Onun için hemme tayarlıkların görülendiğini ol duyurdu. ما برای افتتاح پروژه‌های تاپی و تاپ در ماه اگست 2021 در خاک افغانستان آمادگی داریم. Awganistan'da hopsuzluk ýagdaýlary gün geçdigiçe çylşyrymlaşýar. Talibanlar bilen alaşyk üçin Katarda gepleşiklerim geçirilýär. Awgan meselesiniň çözgüdi boýunça Türkmenistanyň aktiv rol oýnamagy isleg bildirýändigini hem Prezident Gani beýan etdi. Aşgabatda Awgan ara gepleşikleriniň geçirilmegine Türkmenistanyň zemin häzirlemege taýýarlyk bildirendigini Prezident Gani öňe sürdi. Türkmenistan خواهان ایفای نقش در پروسه صلح افغانستان است. Awganistan bilen Türkmenistanyň arasynda strategik alaşyk baglaşyldy. Awganistanyň esasy aktýory Amerikanyň Birleşen Ştatlary hasaplanýar. Şonuň üçin Awganistan, Türkmenistan we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasynda üç taraplaryň hyzmatdaşlygyň ýoly goýulandygyny Prezident Gani aýtdy. Türkmenistanyň Awganistanyň ýakyn goňşusy we anamdar hyzmatdaşydygyny Prezident Gani ma'lum etdi. از این لحاظ افغانستان با ترکمنستان به شکل سه جانبه افغانستان، ترکمنستان، امریکا همکاری دارد. Awganistana buyurdun böýleki goňşularam elektrik togyny berýär. Awganistan, Özbegistan, Tajikistan we Iranyň elektrik togyny satyn alýar. Türkmenistandan iýerilýän elektrik togyň öň güýçsiz bolandygyny deputat Muhammed Şakir Kerimi aýtdy. Türkmenistandan iýerilýän elektrik togyň kuwatynyň artmagy bilen indi bar bolan kynçylygyň çözüljekdigine deputat umydwarlyk bildirdi. 500 kilowatt ile tahwitliş Häzirki durnuksuz ýagdaýda 3 proýektiň birden açylmagyny Awgan halky muhim hasaplanýar. 3 proýektiň hem Awgan halky üçin bähbetligini deputat Muhammed Şakir Kerimi aýdýar. Prezident köşküniň Çarçynar atly bölümine geçirilen çäre özüniň hem gatnaşandygyny deputat ma'lum edýär. Projenin şugun resmen Reis Cemhur Mehmet Eşref Gani Çarçynarda hem kabine millet vekilleri Awganistanda internetin bahasy regionda yerleşen ýurtlara garanda ençeme esse ýokardy. Hemem Awganistanda internet güýçlüdäl. Fiber nuri atly optiki süýümli ara gatnaşyk ulgamynyň ulanşyga tapşyrylmagy bilen Awganistanda internet kynçylygynyň çözüljekdigini deputat bildirdi. 3-nji proje wasly Fiber nuri Awganistanda howpsuzlyk şertleri yaramadlygynda galýar. Demirgazyk Awganistanda da howpsuzlyk şertleri yaramadlaşdy. Hususan Demirgazyk Awganistanyň Faryab welaýatynda jeňçileriň güýçlüdigini resmiýlerim tasdiqlaýarlar. Ýöne bugün Akine benderinde il bähbetli proýektleriň dabaralary farahatçylykda geçdi. Türkmenistanyň Awganistanda amala aşyran we amala aşyrmagy gözüňde tutýan proýektlerine özleriniň garşy däldigini Taliban hereketiniň wekilleri aýdýar. Şonuň üçin günde bir aýlganç wakanyň ýüz berýän welaýatynda bugün ýagdaý gadaly geçdi diýip bilermenler aýdýarlar.